Bismillahirrahmanirrahim. On ýedilenji ady El-Wehhab jelle jelaluh. Hulasarak geçýäs. Hibe diýdigi behşeş, berim, hiç mugabeline hiç zat tama bolmany. Hudaý Teala mahlugatynyň tamamy gerek zatlaryny insan, jyn, beýleki heýwanlar näme gerek bolsa nihaýeti sahylyk bilen Hudaý Teala berip dur-da. Gerek zatlaryny. Olardan bir peýdaýy göreýin, hedefi onda bolup, bu zatlar ýok musulman dogan. Hatda bu gadar zatlar Hudaý Taala biziň kalbimize gerek, bedenimize gerek, biziň habarymyzda ýok, emma Hudaý Taala berip dur şony. Hiç zatda mukabelinde Hudaý Taala bir hedefi Hudaý Taala ondan islemeýär, bir peýdaýy göreýin diýmeýär. Emma insan birine bir zady berse, hökmän ondan hedefi bar. Bir maddy hedef bolar, ýa-da özüni öwdürjek, teşekkür etdirjek. Emma Hudaý Taala bizi ýokdan bara getiripdir. Ogul-gyz beripdir, zenana beripdir, ýoldaş beripdir. Hudaý Taala bu gadar imkanat beripdir. Wa wehebna, wa wehebna diýip bu gadar Kuranda gelýär. Hiç zat mugabelinde Hudaý Taala bendelimden bir peýdaýy göreýin diýmeýär musulman dogan. Näjele zendigimize getirmeli bu adyny. Hudaý Taala Wahhab ady bilen bu gadar nygmat beripdir. Fikr et döwereňde nagadar nygmat beripdir Hudaý Taala şükür et şoňa. Başardygymyzça-da şu Wahhab adyny zendigimize getirip şu bilen sypatlanjak ahlanjak ahlaklanjak bolaýly. Näjele bahylçylygy zendigimizden wujudymyzdan aýrypda behşeş sahylyk diýen sypaty özümize getirme bilen. Her bir adamyň wujudynda az-kän bahyllyk bar-da. Az adam bi dertden nejat tapýar, musulman dogan. Nejat tapan adama Hudaý Taala Ve men yuka şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Her kim bahylçylykdan nejat tapsa, ol adam gönendi diýip aýtýar. Ýaş wagtyňda kän belli etmeýär. Emme adam bireme ulalyberende, mal ýygnaberende, istiklaly ykdysady ýetiberende, Aýende diýýä, ogul-gyz diýýä, bahyllyk muňa gelýä. Eme şer'i mukaddes diýipdir, zekatyny ber diýipdir, sadaka ber diýipdir, nafaka ber diýipdir, senden şu bahylçylyk diýen sypaty aýyrmadan çüri. Bahylçylygy eger bahşeş ediberseň, bahylçylyk aýrylyp-da ýerine sahylyk gelýä, Hudaý Tagalaň Wahhab diýen sypatyndan sen ne paý alýaň. Hatda Ymam Muhammedi Gazzaly şu bahylçylygyň telekegi baradynda aýtýar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem diýýär, bir wagt Beýtullaň ýanynda ybadat edip oturanmyşdyk. Şonda bir adam Beýtullaň perdelerinden ýabşyp, aglap, eňräp, ýalbaryp duran bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem, näme muşkiliň bar, eý dogan diýipdir. Onda meň-ä bir ulakan bir etýän işim, ulakan telekeligim bar diýipdir. Ulakan günäm bar diýipdir. Pygamberimiz seň günäň göňden ulakanmy? Hawa ýa Resulallah. Ýerden ulakanmy? Hawa ýa Resulallah. Derýadan ulakanmy? Hawa ýa Resulallah. Eý, näme günä etdiň sen? Onda mende bir bahyllyk bar ýa Resulallah, gysgançlyk bar diýipdir. Bir elgurluk bar diýipdir. Bir adam menden bir zat dilese, eýnuhu bedenime ot düşen ýaly endamym gyzyberýär diýipdir. Resuly Ekrem, Eý, dogan diýipdir, menden daşrak dur. Oduň maňa-da düşamasyn diýipdir, musulman doganlar. Ýagny, näme öwretýär? Wahhab sypatyny zendigimize getireýli. Hudaý Tagala ber diýen ýerine, töwerek daşyňda garyp bar, ýetim bar, dul zenana bar, meriz bar, dewasyny tapman ýören bar, musulman dogan, dermanynyň puluny tapman ýören bar, gözläýli töwerek daşymyzy. Eger Hudaý Tagalaň Wahhab sypatyny zendigimize getirjek diýsek. Bu adyň-da hasyýetinden, haýsy adam Hudaý Tagalaň Ýa Wahhab diýen adyny kän aýtsa, hiç wagt zendegisine garyplyk, ol teňkdesti hiç mahal zat tapman oturmar şol adam. Som bolup galmar diýip, ulamalar şeý diýip aýtýar, owliýalar. Hudaý Tebärek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.